Adatlyk radiosuna Türkmenistanyň Mary welaýatyndaky bankomatlarda nagd pulun köplünç tapdyrmaýandygy barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Bu barada habar berýän Adatlyk radiosynyň Marydaky habarçylarynyň biri bankomatlaryň öňünde zähmet haklaryny nagdlaşdyryp bilmeýän käbir aýallaryň aglap duran pursadyny hem görse bolýandygyny aýdýar. Adamlar näme bolýanyny düşünen oklar. Adamlaryň plastik bank kartlarynda pul bar, ýöne jüwleri boş. Olar pulu nagdlaşdyryp bolmasa kartdan benzin goýup bolmasa ýa-da ady karitlerini satyn alyp bolmasa kartda san duranynyň peýdasy näme diýerler. Bankomatlaryň öňünde aýlyklaryny nagdlaşdyrmak üçin nowaty duran käbir aýallar näme etjegini bilmän alaşsyz göz ýaş edip aglaýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş olan habarçy 31-nji iýulda gürrüň berdi. Şeýle-de habarçy şäheriň Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynda yerleşdirilen bankomatyň öňünde plastik kartlaryna zähmet haklaryny nagdlaşdyrmak üçin nowaty duran adamlaryň sanynyň käte 300-de golaýlaýandygyny aýdýar. Olaryň arasynda büdjet işgärleri, şol sanda polisiýa ofitserleri we ýurduň jemaat hojalygy ministrligine degişli idare kärhanalaryň işgärleri bar. Şu ýerden saat 7:30 töwereginde Belen Söwda merkeziniň işiginde 80-90 adam üýşdi. Ýöne saat 8:20 töweregi Söwda merkezi açylanda bu ýerdäki bankomatda pul ýokdy. Soňra adamlaryň her biri başga ýerlere bankomat gözleginde gitdiler. Şäheriň Türkmenistan bankynaky 2 bankomatda häzirlikçe pul bar. Ýöne bu ýerdäki adamlar adalman dine köpelýär. Sebäbi adamlar bu bankomatda pul bar diýip tanyş bilişlerini çagyrýarlar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtyň özünden habarçy Mary şäherinde dine bankomatlaryň däl, ese tölek terminallarynyň hem aglawasynyň işlemeýändigini aýdyp, munyň raýatlaryň bank kartlary arkaly nagd däl söwdany amala aşyrmak mümkinçiligini hem çäklendirýändigini belledi. Adatlyk radiosynyň Mary şäheriniň bankomatlaryna dowam edýän nagd pul ýetmezçiligi barada Türkmenistanyň Merkez bankynyň, Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň we Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik bankynyň bu welaýatdaky idaralaryndan kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.